Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 5-nji sentýabry hepdeniň tiýşenbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň etaty bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärim. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin öz ýurdunyň Birleşen Ştatlaryň ortiýetdäki diplomatik edaralarynyň işgärleriniň sanyny azaltmagy talap etmek boýunça hukugynyň bardygyny hem muny 10 sene talap etmejegini aýtdy. 5-nji sentýabrda Hytaýda BRICS guramasyna girýän ýurtlaryň sammitindeden çykyşynda Putin Moskwanyň Birleşen Ştatlaryň ortiýetdäki diplomatlarynyň sanyny degişlik kararyna gelýänçe ýagdaýyň özgörüşine seretjekdigini aýtdy. Putin Washingtonyň ortiýetiň Birleşen Ştatlardaky edaralary babatyndaky hereketlerini ýadgyrdy we olary gödek hem öňgörüli eşidilmedik diýip atlandyrdy. Putin ortiýetiň emlak hukugynyň depelenmegi bilen baglykda Birleşen Ştatlary suwda bermek üçin Daşary işler ministrligine görkezme berjekdigini aýtdy. Putiniň bu çykyşyna Birleşen Ştatlaryň administrasiýasyndan desene jogap bolmady. Emma Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri ortiýetiň San Franciscodaky konsulxanasynyň Washingtondaky hem New Yorkdaky sowda wekilhanalarynyň zaýyny boşatmagy talap eden Birleşen Ştatlaryň diplomatiýa ýa-da kanun taýdan talaba laýyk bolmadyk hiç ýere hereket etmänligini aýtdylar. Döwlet departamentiniň 2-nji sentýabrda eglan eden bu talaby Moskwanyň 1-nji sentýabrda Birleşen Ştatlaryň ortiýetdäki diplomatik işgärleriniň sanyny 455 adama çenli azaltmagy talap etmeginiň ýa-da gawat geldi. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň 5-nji we 6-njy sentýabrda Gazagstana etjek sapary Özbek döwlet başçysynyň soňky 17 ýylda bu goňşy ýurda edýän ilkinji resmi viziti bolar. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambaýewiň metbuat wekiliniň 4-nji sentýabrda Bişkekde jurnalistler aýtmagyna görä Mirziýoýewiň Atambaýew we beýleki ýokary wezipli ýolbaşçylar şol sanda premier ministr hem parlamentiň ýolbaşçysy bilen duşmagyna garaşylýar. Taraplaryň ençeme dokumenti şol sanda ýurtlaryň uzyn we çalyşyrymly umumy serkediniň uly böleginiň ketgitlenmegine degişli şertnama gol çekmegine garaşylýar diýip Kırgızstanyň prezidentiniň metbuat wekili Ayzada Subahojaýew aýtdy. Özbekistanyň we Kırgızstanyň 1400 kilometrlik serkediniň 230 kilometri dawaly bolmagynda galýar. Iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Özbekistanyň öňkü prezidenti Islam Kerimowyň aradan çykmagynyň ýa-ni Şavkat Mirziýoýewiň häkimet başyna geçmeginden soň gowlanyp başlady. Gepleyer Azatlyk Radiosu täzelikleri dinleýärsiňiz. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň hökümeti ýurdun elitasynyň 2,18 milliard dollar meçhurindäki gümürtük maliýe serişdesine Ýewropaly siýasatçylara para bermek, gymmat bahaly harytlary satyn almak we bir kanun pullary ýumak üçin ulananlygyny habar berýän täze derňew hatawatyny ret etdi. Prezidentiň ýa-da onuň maşgala agzalarynyň guramaçylykly jinayet we korrupsiýa barada maglumat bermek boýunça proýektiň hatawatynda görkezilen çykdyjylara hiç wagtda gatnaşygy bolmandy diýip prezidentiň 5-nji sentýabrda metbuat üçin ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa barada maglumat bermek boýunça proýektiň 4-nji sentýabrda ýaýradan hatawatynda 2010-njy we 2014-nji ýyllaryň aralygynda Britaniýada ýerleşen 4 sany gümürtük kompaniýanyň üstü bilen ümsümlügi satyn almak üçin müňlerçe tölegiň amala aşyrylanlygy habar berilýär. Hatawata görä agdalan kompaniýalaryň üstü bilen amala aşyrylan millionlarça dollar tutuş dünýäde şirketleriň hem şahsiýetleriň ençemesiniň hasaplaryna geçirilipdir. Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa barada maglumat bermek boýunça proýektiň we Ýewropada ortiýetde hem Birleşen Ştatlarda birnäçe habar serişdesiniň bilelikdäki hyzmatdaşlygynyň netijesinde taýýarlanan bu hatawatda şol maliýe serişdeleriniň gelip çykyşynyň anyk dälligi emma olaryň Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň maşgalasyna degişlidigine anyk delilleriň bardygy aýdylýar. Moskwanyň eteginde orta mektepde bir yetkinjigiň oda açyp tüsseli granatalary atmagynyň netijesinde 4 adam yaralandy diýip ortiýetiň TASS agentligi içeri işler ministrligine salgylanyp habar berýär.
TASS agentliginiň we Ortiýatyň beýleki media serişdeleriniň maglumatlaryna görä okatyşyk 5-nji sentýabrda Ivantiyevka şäherçesinde mektebiň binasynyň jaýynda ýüze çykypdyr. İçeri işler ministrliginiň ada agdalmadyk resmiýetlerine salgylanyp habar berilişine görä hüjümçi bolmakda guman edilen oglan tutsak edilipdir. Yaralanan 4 adamyň keselhana yerleşdirilendigi Ortiýatyň media serişdelerinde habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti vilayetler boýunça jogapkar gözükçi resmiýetleri kuratorlary belledi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gol çeken permanına laýyklykda Ahal Balkan daşugly Wap Mary vilayetlerine we Aşgabat şäherine hökümet baştutanynyň orunbasarlary kuratorlyk ederler. Türkmenistanyň döwlet we hökümet baştutany Gurbanguly Berdimuhammedowyň öz orunbasarlaryna regionlara gözükçilik etmegi tapşyrmagy ýurt resmiýetleriniň ençemesine käýinç berilmeginiň we käbirleriň wezipelerden boşadylmagynyň ýa-da gabat geldi. Berdimuhammedow 31-nji awgustda hususan da ýurdun ykdysadyýet, bank, nebet gaz we agrarsyanagat pudaklaryndaki ýagdaýdan nägilelik bildirdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysadyýet, banklar we halkara mali guramalar boýunça orunbasary wezipeden boşadyldy. Ýylyň başyndan bäri dürli pudaklarda kadrlar çalyşygynyň bir näçesi amala asyryldy. Türkmenistanyň prezidentiniň häzirki wagtda vilayetlere kuratorlary bellemek kararyna näme sebäp bolup biler? Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça bilermeni Bruce Panier merkezleşdirilen häkimet dolanşygyndaky ýurtda dürli derejeli regional ýol başçylaryň bar bolan ýagdaýynda regionlar boýunça goşmaça resmiýetleriň bellenmeginiň geň ýagdaý bolup görnýänligini belledi. Bu häkimetlere bolan ynamsyzlygyň alamaty bolup görnýär. İş başyndaky häkimetler barka bu artykmaç iş bolup görnýär. Berdimuhammedowyň öz vice-premierlerine regionlary gözegçiligi tapşyrmagy, onuň vilayetlerden dogry maglumatyň gowşmaýanlygyna ýa-da şol ýerdäki işleriň onuň isleýişi ýaly amala aşmaýanlygyna aladalanýan bolmagy we şonuň üçin hem gözegçileri güýçlendirmek isleýänligini aňladýan bolmagy mümkin. Emma prezident Berdimuhammedowyň adatça ýolbaşçylar çalyşyp durmagyny nazara alanyňda soňky karar geň görnýär we merkezleşdirilen gözegçiligi güýçlendirmek hakyna pikir döreýär. Dip Bruce Panier aýtdy. Şeýle Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdun regionlarynyň sosial-ykdysady ýagdaýyny ösdürmek baradaky tapşyryklaryndan daşary soňky döwürde howpsuzlyk meselesine hem üns güýçlendi. Türkmenistan Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda 17-nji awgustdan başlap ýurdun ähli harby we hukuk goraýjy daralaryny gije gündizin iş düzgünine geçirdi. Bruce Panier Türkmen vice-premierleriniň vilayetlere kuratorlyk bellenmeginiň wagtlaýyn çäre bolup ýurtda geçiriljek iri halkara sport çäresi bilen bagly bolmagynyň ehtimallygyny aradan aýyrmaýar. Munuň wagtlaýyn çäre bolup şu sport çäresi bilen bagly bolmak hem mümkin. Sebäbi türkmen häkimetleri ýurda köp sanly daşary ýurtlygynyň gelmegine garaşýar. Aziýa oýunlary Türkmenistanyny öňgörülip eşdilmedik derejede köp daşary ýurtly adamlaryň barmagy üçin mümkinçilikler edýär. Türkmen häkimetleri onlar çümüň adamyň ýurda geljekdigini gylan edipdi. Şeýlelikde regionlara goşmaça gözegçilik boýunça çäräniň oktýabrdan soň ýatyrylmagy da mümkin. Dip Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier aýtdy. 15-nji awgustda Türkmenistan Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlary bilen baglylykda ýurdun serhetlerini ýapýanlygyny, wiza düzgünleriniň çäklendirilýänligini we gümrük gözegçiligini güýçlendirýänligini iglan etdi. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçirilir. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşybatda çakyryň tekerrüstü sewdasy döredi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň arak şerap önümlerine girdilen gadagançylygyň bu netijede spirtli içkileriň dören gytçylygynyň fonuny Aşybatda bir kanun tekerrüstündäki çakyr sewdasy dörep başlady. Ýatladyk geçsek, geçen ay Türkmen häkimetleri yapık binalarda bu söwüş sunwaty boýunça geçiriljek Aziýa oýunlarynyň öňünden alkoholly içkileriň satywyny dilden gadagan edipdiler. Azatlyk Radiosynyň çeşmeleriniň maglumatyna görä, bu bir hepde içinde arak şerap önümleriniň gara bazarynyň dörep başlamagyna, uzul adalyň ýasama araklaryň ýasalmagynyň ýene güýçlenmegine, şonuň bilen bir wagtda da hili gümürtük içkileriň bahalarynyň keskin gymmatlamagyna getiripdir. Şeýlede gadaganlygyň ýyzy bilen Aşybatyň boloýundaky Türkmenistanyň Azyk Senagaty döwlet birleşigine degişli Awadan çakyr kärhanasynyň işi de togtudylypdy. Soňky bir näçe günden bäri Aşybatda alkoholly içkiler ulaglarda, ýagny teker üstündäki dukanlarda satylyp başlandy. Gadaganlykdan soň ilkiler şeraby ugrynça süwdegärleriň öýlerinden barıp alýardyk. Indi dukan eýeleri ynamdar müşterilerini ýürüte telefon belgilerini berýärler. Bundan soňra jaňlaşyp gerekli içkiňi sargaýarsyň. Şeýlede onu eltip bermeli salgyny aýdýarsyň. Belli bir wagtdan soň ılalyşylan ýerine ulag bilen aragyny getirip gidýärler diýip Aşybatyň 11-nji mikroraýonynyň ýaşaýjysy Italmaz Azatlyk Radiosynyň ýerli çeşmeleriniň birine gurrun berdi. Şol bir wagtda gadaganlygyň fonunda dören içkileriň gara bazaryna arakdyr şeraplaryň bahasy öňkü bazar bahalaryndan iň azyndan 2 hesse gymmat satylýar. Mysal üçin Serdar aragy ozol 7-8 manada satylýan bolsa, häzir onuň gara bazardaky narhy iň pesinden 20 manada deň. Şeýlede Aşybatyň bu änewiň çakyr zawodlarynda öndürilýän alkoholly içkiler ozol 12-15 manat aralygyna duran bolsa, häzir olar üçin iň azyndan 40 manat sorulýar. Mundan başga, soňky günler Aşybatda hili degişlilikde pes hasaplanýan daşowdyň we balkanyň çakyr zawodlarynda öndürilýän alkoholly içkileriň köpelip başlanygyna üns çekilýär. Ozollar paýtagtyň sewda nokatlarynyň tekçilerini narhy 7 manatdan geçmeýän şeraplar häzir gara bazarda 17-20 manat aralygyna satylýar. Bu aralykda Azatlyk Radiosynyň ýerli habarçylary bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar häkimetleriň spirtli içkileriň satywdan aýrylmagy baradaky talabyndan soň ýasama araklaryň hem peýda bolup başlandygyny, munyň netijesinde zäherlenme ýaly ýagdaýlaryň da ýüze çykýanlygyny öňe sürýärler. Emma bu maglumatlary ne beýleki garaşsyz çeşmeler, ne de ýerli saglyk resmiýetlerine tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bolmady. Gal berse de ýurdun döwlet eýçiligindäki mediasy spirtli içkileriň gadaganlygy we onuň netijesinde dören gara bazarlar barada hiç bir düşündürüş ýa habar çap etmeýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy gepleşiklerine dowam etdirýär. Eferde tezbilen men Sultan Atsylywa. Aşgabat şäheriniň edara kärhanalarynyň işgärleriniň Olimpiýa şäherçiligiň sport tesgalaryna, stadionlaryna mejburi tomaşaçy hökmünde barmaklaryna görkezme berilýän gaýdylýar. Öz adynyň eferde tutulmadygyny toran Aşgabatly ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, edara kärhanalarynyň işgärlerine Olimpiýa şäherçiligiň haýsydyr bir sport tesgalyna barmaklyga görkezme berilýär. 17-nji 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçirilmeli 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyk görýän türkmen türgelleriniň türgelleşiklerine ýerli edara kärhanalarynyň işgärleri tomaşaçy hökmünde mejburi çekilýärler. Ol ýere baranyňda öz şahsiýetini tasdikleýän dokumentini
Ýagny pasportyň alyp barmalydygyň arada öňünden edara ýolbaşçylary taňa duýduruş berýärler. Olimpiýa şäherçäriniň sport etgalarynda öz uğradylan ýerine baranyňda bolsa, senin pasportyňy girilgide alyp galýarlar we türgelleşi gutarýança ol ýere baran işgärlere sport etgasyndan çykyp gaýtmagy ruhsat berilmeýär diýip ýaşaýjy sözünde dowam edýär. Türgelleşi gaty uzaga çekýär. Onun sagatlap sport etgasynyň içinde oturmagy mejbur bolýar. Elbetde ol ýerde tomaşaçy bolup oturmagyň gyzygy hem ýok däl. Her türlü sport oýunlaryna tomaşa edip bolýar. Ýöne sen işgär bolsaň çağalar wagtyndan almaly. Wagtynda öýüňdäki maşgala agdalaryna çaýna har taýýarlamaly. Ene bolsaň senin maşgalada aladan ýeterlik. İşleýän ullaryň iş wagtynyň gutararyna, dinç günleriň bahymrak gelerini howlugyardyň. Emma Olimpiýa şäherçäriniň sport etgalaryna uğradylmagymyz bilen maşgala aladasyny biz düýbünden unutmaly bolýarys. Unutmagy da mümkinçiligiň bolsa unutarsyň. Çağalar wagtyndan alyp öýe barýançaň saklanmagyny işlemän oturan goňşy golamdan haýyş etmeli bolýarys. Çağan ýoluňa garap, goňşyň öýünde oturan wagty senin sport oýunyna tomaşa edip lezzet aljak gumanyň barmy? Emma ýolbaşçylar senin maşgalan hem çağan hem gyzyklandyrmaýar diýip ýaşaýjy diýrenýär. Özüni bahar diýip tanıştyran bir edary işgäriniň aýtmagyna görä, Olimpiýa şäherçäriniň sport etgalaryna tomaşaçy edilip, mejburi uğradylýan işgärlerden ol ýere bararlarynda ellerinde hiç bir zadyň bolmaly däldi hem talap edilýär. İçmäge suwuň bolsa, käbir etgalarda şonu hem girilgede elinden alyp galýarlar. Käbir sport etgalarynyň girilgesinde bolsa, suwuny içip görkezmeli. Elindäki suwly baklaşkadan suwu içip görkezeninden soňra onu alyp geçmäge ruhsat berilýär diýip ol sport etgalaryna mobil telefonyň bilen hem göý berilmeýändigini, telefonyň hem girilgede goýup girmeli bolýandyklaryny bahar aýdýar. Şeýdip elinden telefonyny, pasportyny alyp galalaryndan soňra senin bir sellem oýullara tomaşaçy bolup, çağalar wagtyndan almaly wagtynda çykyp gaýtjak gumanyň ýok. Haçan gaýdy beriň diýilse şondan soňra öýüňe gaýtmaly bolýardyň. Ondan soňra hem awtolog ýagdaýlar sebäpli wagtynda öýüňe aşyp bolanok. Ýollaryň ýapylmagy bilen bir näçe menderli piýada ýürmeli bolýardyň diýip ol merkezi köçelerinde bir hepde bäri ýapylyp awtolog gatnaşyklarynyň tertibini üýtgendigini hem sözüne goşýar. Bu entäk ady oýunlarynyň başlanmagyna 2 hepde galanda şeýle, aňyrda ýene-de 2 hepde goly şeýle kynçylyklara tezewar ediljegimiz görünip dur diýip bahar aýdýar. Olimpiýa şäherçäriniň sport etgalaryna barýan mejburi tomaşaçylara oýunlar wagty bir howply ýagdaýlaryň düräýmegi bilen bagly taýýarlyklaryň geçirilendigini hem ol ýere barýan mejburi tomaşaçylardan eşitmek bolýar. Oýunlar wagty ýangyn dörese ýa başga bir howply ýagdaýlar ýüze çykan halatynda şeýläňe garşy ýöreň, şeýle gaçyň, ýüzüňiz şu tarafa bolsun diýip türkmenbaşy şaýoluna tarap görkezilýändigini mejburi tomaşaçylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatdaky Starbucks kofe galyp çykdy. Aşgabatda ýakynda dünýä belli Starbucks kofe ady bilen açylan kofehananyň galypdygy onuň esasy merkezi kärhana bilen hiç ýyly ilteşiginiň ýokdugy dogrusyny maglumatlar peýda boldy. Şu Tomsun ortalaryny paýtagtyň Bagtyarlyk Suwda merkezine Starbucks kofehanasyna mahsus deklarasiýa bedilen we 10 ýaşmanada durýan saýlama Frappuccinos bilen bir kofehana açyldy. Munuň bilen baglylykda Türkmenistan barada maglumatlary çap edýän bir habar saýtyny Aşgabatda Starbucks açyldy sözbaşly makala sosial ulgamlarda dünýä belli Starbucks inni Aşgabatda diýen mahabat şekilli video ýazyk hem peýda boldy. Emma Euronews neşri Aşgabatda açylan kofehananyň resmi Starbucks kofe bilen hiç ýyly ilteşiginiň ýokdugyny anyklandygyny ýazýar. Neşir hakyky Starbucks'ın wekilleri bilen habarlaşyp Aşgabatda öz kofehanasyny açyp açmanlygyny tasdiklamagyny sorady.
Men bizim Starbucks'ın Türkmenistan'da hiç hili dükkanının yoktuğunu tasdiklayarın dip kerhananın media oyuncu vekili Jamie Riley Eurogenet neşirine aydıplar. Bundan başka Starbucks'ın dünyanın 70 yurdundaki 24.000'den gowrak dükanlarını görkezýän tilsimatda kerhananın Türkmenistan'da nähilidir bir kofehanasy görkezilmeýär. Şol bir wagtda Eurogenet neşiri Bagtyarlyk Sowda merkezinde açylan kofehanada bir grande cappuccino kofesinin 12,5 manada deň bolup, bu şäheriň beýleki ýerleri bilen deňeşdirilenini 2 hesse dagy gymmatlygyny hem nygta geçýär. Eurogenet Türkmenistan'daki ýaly ýapyk ykdysadyetde döwletiň goltgusy bolmazdan telekeçilik etmegiň tas mümkin dälligini belläp, galp Starbucks kofehanasynyň eýesiniň kimdigi baradaky soragy da ortatýar. Adatlyk radiosu Bagtyarlyk Sowda merkezi bilen habarlaşyp, ol ýerde Starbucks kofe ady bilen açylan kofehananyň eýeçiligi we ýokarda beýan edilenler barada nähilidir bir maglumat almak synanyşyklary netije bermedi. Gali versede Türkmenistan awtorluk hukuklaryny gorayan birni konwensiýasynyň agdasydyr. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar öňeligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň resmiler oglumy hasapdan çykarmak üçin basyş edýärler. Azatlyk Radiosunyň redaksiýasyna ýüz tutan Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň bolan bir zenan Türkmenistanyň resmiýleriň öz ogluny ýaşaýan salgysyndaky hasapdan çykmak üçin basyşa sezewar edýänligini ýytaýar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny isläp, Azatlyk Radiosu bilen gürrüňdeş bolan we ýam 3 ýyl bolay wagtdan bäri Türkiýede zähmet migrant bolup işleýän Niýazow döwrüne hem işinden moşadylan owalky şepagat uýalarynyň bolan bir zenanyň gürrüň bermegine Mary şäherine ýaşaýan onuň ogly kämillik ýaşynda olurmagyndan soň hasapda duran ýaşaýyş salgysyndan çykmak üçin resmiler tarapyndan ýygy-giderli basyşlara duçar edilmäge başlanypdyr. Zähmet migranty Türkmenistanan Mary şäheriniň resmileriniň özünden we oglundan hiç hili düşünürüşsiz hem esassyz ýagdaýda ýaşaýan salgysyny ütgetmegini talap edýändigini aýdýar. Näme diýsem kam? Men kaşo bir ogul var. O oğlun ýagdaýlaryny aýdyp bolsyn. 19 ýaşynda da işte otaran oğlancık. Men ne işläp bilýär, ne okat bilýär, ne ýurtdaşyna çykyp bilýär. Hem hak hukukam elinde var. Çıkaran oklar, iş veren oklar, özüni görkezip bilen ok, kulluğa giden ok. Häzir meni pratiskadan çykaryp bir ýerde hasapda durduk bolyn. Şäher hudunyň üstü bilen howadyň watyrlar meni ony sebäp jaýyňyz ýok, öýüňiz ýok bärdem öýesi suda berýär, hasapdan çykarýar. Bizim Türkmenistanyň ýaşaýjysy hiç çerik propiskasy ýöne howadyň aýmarlylygyny kanun barmy ýokmy? Propiskada duran ýerimden 86-njy ýyldan bäri Maryn şäheriniň ýaşaýjysy. Kim bilir bir ýeri propiska goýmasyndan howadyň bolýarmy? Ol men aladmy 50 ýaşly aýal bolan ol oglan häzir bitirýärnik. Men ogluma kämillik ýaşynda olaran adyna ýaşaýyş salgysyny ütgetmek barasynda türkmen resmiýler basyş edip başlapdyrlar. Bir gezek oglumy Mary şäheriniň prokuraturasyna çagyryp, ýaşaýan salgysyny ütgedip, hasapdan çykýanyny barasynda bir resminama gol çekdirmek isläpdirler. Ýöne oglum şeýle hata gol çekmekden saklanypdyr. Onsoň oglum bilen men degişli resmiýlerden we organ işgärlerinden hasaba durar ýaly başga ýaşaýyş salgysyny tapyp bermegini haýyş etdik. Emma bu urda kömek edýän bolmady. Resmiýlerden näme üçin hasapdan çykmamyz talap edýänlikleri barasynda düşünürüş sorasak, ol barada hem hiç kim hiç ýyl maglumat beren ok. Oglum ýaňy 19 ýaşady we ol nädip öz başyny çarasyn diýip denan sözleriniň üstüne ýetirýär. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk Radiosyna bu temada maglumat beren Mary şäheriniň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, dogrudan resmiýleriň arkasy bolmaýan raýatlaryň ýaşaýyş salgysyny zor bilen ütgedip, soňam olaryň jaýlarynyň satylmagyndan özlerine paý almaga synan
ýalňyşýan halatyna hem duş gelinýär. Olaryň aýtmagyna görä, döwlete degişli jaýlar resmiler tarapyndan öz tanış bilişleriniň gatnaşmagyna satylýar ýa-da para peşkeş bilen başga adamlara ýaşamagy berilýär. Yer gelenine belläp geçsek, ýokarda agdalýan ýagdaý barasynda degişli taraplardan haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan. Qurban bayramına qabatlap Kabulda ayal gyzlaryň el işleriniň sergisi geçirildi. Sergi 3 günläp dowam etdi. Sergide Türkmendenallarının medeni cemiyetinin agzalary hem gatnaşdy. Türkmendenallarının el işleri görkezildi. Sergi Awganystanyň Obaly Östürüş Ministerliginiň kömegi bilen gurnaldy. Türkmendenallarının medeni cemiyetinin jogapkary Kerime Oygunyň aýdysyça, sergide Türkmendenallarının el işleriniň önümleri goýulypdyr. Daşary ýurtly mehmanlarym serge gatnaşypdyr. Sergide Türkmendenallarının el işlerini isle köpdi. Haly we böleki önümler satyldy diýip Kerime gurrun berdi. Sergin anjymanlaryň Türkmen Awganystanyň şaýaketlerini bir nümayiş boldy. Elden goşandatdan goýdyk şeýerde anjalak goýdyk hem datlara giýen kulallar her rakandatda goýuldy şeýerde hallar goýuldy. Daşary ýurtda harjylarym köp nümayiş açyşyna gatnaşdylar. Türkmen aýallar şu nümayişe gornady. Awgan türkmenleriniň ayal gyzlarynyň hemmesi haly dokumak bilen meşgullanýar. Ýöne soňky günlerde el işleriniň hususan haly palasyň bahasy pese gaçdy. Türkmendenallarnyň el işleriniň sergisi daşary ýurtlarda da geçirilse diýip serge gatnaşyjy türkmendenallarnyň biri Enes umyt bildirýär. Awganystanyň Obaly Östürüş Ministerliginiň Hindistanda awgan ayal gyzlarynyň el işleriniň sergisiniň gurulacakdygyny wada edendigini Enes aýdýar. Daşary ýurtda inde ýerjek diýdi namaýşlaryň diýdi. Görenler ýa-da ýergenler mi hakykatmy ýa-da Haly senedini östürmek boýunça Türkmenistan hem Awganystana kömek etjekdigini aýdypdy. Şulagurda iki ýurduň resmileriniň arasynda Aşgabatda arada ılalaşyga gol goýuldy. Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda haly senedini östürmek boýunça ılalaşygyň bolandygyndan özüniň ägädigini Enes aýdýar. Türkmenistan heniz bu gurda kömek etmändir. Ýöne gelecekde Türkmenistan Awgan türkmenleriniň arasynda haly we böleki el senedini östürmek barada ýardam eder diýip Enes tama etdi. Türkmenistan bilen garar da sizler ýöne heniz hiç kömek bolmady bäri bir de yetmedi. Bir de özümüz dokman dokap daşary çykarýar ýöne hiç meni da kömekler bilaýetden alan. Umydymyz var kömek ederler. Öňe etipdirler Türkmenlerle. Öz Türkmenler de etipdir sana köp kömek etipdir. Innem şu halydy ýokary galdyrmak üçin kömek etjek diýip wada berdiň zatlar indi kömek ederler. Gepler Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Demirgazy Koreýanyň garşysyna goşmaça sanksiýalaryň giýirilmegine özüniň garşydygyny bildirdi. Ol Pxenyanyň geçiren 6-njy ýadro synygynyň soňra özüniň harby tutguy diýänini tanqidlap, munyň global betbaççylyga geçirmegi mümkin diýdi. Putin BRICS ýurtlarynyň Hydaýda geçen sammitinden soňra jurnalistleriň öňünde eden çykyşyna şeýle diýdi. Россия осуждает эти упражнения со стороны Северной Кореи. Мы считаем, что они носят провокационный характер. Russiýa Demirgazy Koreýanyň ýadro synygyny ýazgyrýar. Biz bularyň provokativ häsiýetligine ananýar. Ýöne Irak we Libiýa barada bilýän zatlarymyzy ýatdan çykaryp bilmeriz. Demirgazy Koreýalılar muny asla etmez. Bu ýagdaýda haýsy görnüşde hem bolsa sanksiýalary ulanmak peýdasyz we netijesiz bolar. Meniň dün kardeşlerimiň birine aýdyşym ýaly Demirgazy Koreýalılar ot emel bolsalar da öýlerini howpsuz duýmasalar ýadro programmasyndan el üzmezler diýip Putin aýtdy. Russiýa köplenç Demirgazy Koreýa gönükdirýän tanqidlaryna Birleşen Ştatlary Günerte Koreýany we Ýaponiýany dartgynlygy artdyrmagy we Pxenyany öjükdirmegi mümkin hereketlerden saklanmaga çagyrýar. Pxenyanyň Moskwa bilen gatnaşygy Washington bilen bolan gatnaşygyndan has ysnyşykly. Это, конечно, nelepo, как minimum nelepo. Bizi Demirgazy Koreýa bilen birlikde qara sanawa alyp, ondan soňra da gelip Demirgazy Koreýanyň garşysyna gönüktirilen sanksiýa programmalary barada bizden kömek soramak elbetde manysyz zat. Bular ýaly zatlary edýänler Awstriýa bilen Awstraliýany bir-birinden tapawutlandyryp bilmeýän adamlar diýip Putin aýtdy.
Putin bu beýanatlary Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasyndaki ilçesinin Kim Jong-un eden synagy bilen uruş gözleýär diýip Demirgazy Koreýanyň garşysyna has bir sanksiýalaryň girdilmegine çağıryndan soňra etdi. 3-nji sentýabrda Demirgazy Koreýa özüniň vodorod bombasyny üstünlükli synagdan geçirendigini bildirdi. Demirgazy Koreýanyň ýadro we balistik raketa programmasy Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşi tarapyndan kabul edilen kararnama boýunça qadagan edildi. Ýöne Pxenyan etýän synaglaryny dowam etdirýär. Hawpsuzlyk Geňeşiniň hemişelik agdalary Orsiýet, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Hatay, Britaniýa we Fransiýa. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasyndaki elçisi Nikki Haley 4-nji sentýabrda Hawpsuzlyk Geňeşiniň gysgaly duşugyna Demirgazy Koreýanyň garşysyna girdilen sanksiýalary güýçlendirmek maksady bilen Birleşen Ştatlaryň üstümizdäki hepde bir kararnama taslamasyny ödürilecekdigini aýtdy. Pxenyan iýul aýynyň 2 sany ICBM raketalaryny synag edenden soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşi onuň garşysyna özüniň iň berk sanksiýalaryny giýdirdi. Inni ýeterlik uruş Birleşen Ştatlaryň isleýän zady däl. Biz ony şu wagt isleýämzok. Ýöne biziň ýurdumyzyň sabry çäksiz däl diýip Haley aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.